Halkymyz aç otursyn şunçally baýlyky bilen. Baýlykyny üstünde oturyp aç otursyn. Ýetim bakyp oturgan anala ba. Şu şulany hakkyny bermin durupdy bu daži. E, ýetimleni hakkyny bermin durupdy. Haramzada ýene dan nirden sen gelip gelip meçit kurasan, jami kurasan. Kim baryp okyjak sen aç ýüreke ýaňy ajy çaý degendiň boldy bulany işi. Hä otel kurady hä ýenem bir zat kurady gostinsamady jamimidi u ne sebäpden mundy ýetädi. Indi bu muny näsi nä Niýeti no eken muny. Aç halkyny jamide dileg dilesin da maňa sawapy degsin dep durupmeke. Sawaby seni maňlaýyňa degedi. Haramzada. Halkdan beşbeter bolup sürüngeý bula. Tuhumy täjji bilen.